Saly çarymy hijri, Pygamberimiz Medinä barandan dört ýyl soňra, Pygamberimiz bir leşgerkeşi etmek bolýar, Benil Mustalak diýen tarapa. Şo jeňiň adyna Gazweýi Benil Mustalak dakylýar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem her wagty ki jihada gitjek bolsa, ýa başga bir safara gitjek bolsa, Akra'u beýne nisaihi, zenanlaryň arasynda gorraklardy diýýär. Hezreti Aýşe razyýallahu anhaň nesibinden düşdi diýýär. Gitdile diýýär, Hezreti Aýşe razyýallahu anha rawy, rowaýat etýär. Biz gitdik diýýär, Pygamber öz gazwasyndan, jeňinden, jihadyndan külen faryg boldy diýýär. Öwrülip gaýtmaly bolduk diýýär. Kerwen bir ýerde ýatydy diýýär. Men-de öz keçebämiň içinde aýy hejap inigli küllen keçebäň daşyna küllen marahym, ýa dolak-dolakly eçer görnenak. Osam şondan. Şondan diýýär, aýakgola gitmeli boldum diýýär. Oda-da aýakýol, o düz-de, düzçilik. Gitdim diýýär, hol, aňyrrak, aňyrrak, aňyrrak. Men öwrülip gelýänçäm, bu tada pygamberimiz dessur beripdir ki, kerwen göçmeli. Sahabalar gözleşip dur. Ummul mu'minin, Hezreti Aýşe razyýallahu anha, haçan öwrülip geler? Bu-da tagryban on dört, on üç ýaşyndaky gyz. Şundan edafa edýär. O hem şondan, Hezreti Aýşe diýýär, men gelip diýýär, keçebäme girdim diýýär. Girdim, oturdym. Sahabyly gözläp duhan otada. Haçan Ummul Mu'minin geler diýip. Girip oturany şol, birdemde gerdenbent, gerdenbendim ýok diýip görsem, gerdenbendim ýitipdir, şo tada gaçyp galypdyr diýýär. Şondan gitdim diýýär, çalamjak. Ýumruk ýaly gyz oglan-da, gülle ýaly gidipdir. Sahabalamyň girenini görüpdirler, çykanyny görmäpdirler ýöne. O gitdi gerdenbendiň yzyndan, Möterde kän çägini han dörüp, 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 güýmendim. Sahabalar-da muň içinde bamyka diýip, dört däne güýçli adam keçebäň gulagyndan göňe galdyryp, bu-da ýumruk ýaly oglan-da, dört däne erkek adama ba-ýoklugy desseň oň düýäň üstünde goýýarla, gaýym daňýarla, Ýöreň alla, Allahu ekber, ýörimeli, ugradyly diýip kerwen. Hezreti Aýşe radyýallahu anha otada, ýaňky gerdenbendi tapypdyr, öwrülip geldim diýýär, o-da beýik çökek, beýik çökek-de otalarda. Beýik, etek inenden soň hiç zat görnenok otada. Onsoň şonda ne ba geldim diýýär, hiç zat, adam gara hiç zat ýok. Ha bu galan gaçan oýam men gerek däl zatlar bar. O bir güne göçüp gidipdirler. Ýekeje bir zenana şol çölde galygly. Emma olaň imany iman-da. Ve men ýetewekkel alallahi fehuve hasbuh. Allah her kim Allaha tewekkül etse Allah şoňa kafidir. Kefa billahi weliýe, kefa billahi şehide, kefa billahi hafiza, kefa bi rabbike hadiýe we nasira. Allah kafi, Allah kafi. Kuran tamam şu neda urup dur, neda urup dur. Bu-da lap çyn pygambaryň has gowy görýän zenanasy, has imanly, alymy zenanasy. Şu pygambaryň zenanlarynyň içinde şundan aňyrda ylymlysy ýok. Şondan diýýär, oturdym şu zady diýýär. Ukyň haýasy ýok, uky gelipdir indi. O haýata näme atdy? Patyşany-da tutýar, ranynany tutýar, hanynany tutýar. Gelenden soňra gelýär o. Onam şondan diýýär, gyşardym diýýär, ýatyp galypdyryn diýýär. Safwan ibn Muattal razyýallahu anhu, Pygamber sallallahu bir sahaba şuny mämur edipdir, şu kerweniň yzragyndan gaýdarsyň, galan-gaçan zatlary alyp gelersiň diýipdi. Şoňa ýa mämur şo. Safwan ibn Muattal razyýallahu anh yzdan gelýär, gelýär, gelýär. Görse birden gara çadyrly biri ýatyr. Awwal aýy hijap inmäkä Hezreti Aýşäň ýüzüni görüpdir diýýär awwal. Gördi geli Allahu ekber inna lillah we inna ileýhi rajiun diýdi. Gygyrdy. Hezreti Aýşe razyýallahu anh gözümi açdym. Safwan ibn Muattal derrew perdäni çekdim diýdi. Ikisi-de otada, bu-da bu tada. Gezip düýäni ýatyrdy diýýär. Özi beýläk çekildi diýýär. Men düýä keçebä mündim diýýär. Şondan diýýär, yşmän tutup diýýär, alyp gitdi diýýär. Barýas, barýas, barýas. Medinä indi iki däne menzil bar. Menzil diýýäni oturgy ýer. Ýamaşlardan şo zady kerwen ýatmaly, namaz okymaly, çaý-suw edinmeli, bir zat edinmeli, ýamaşlardan gitmeli. Pygamber sallam ol awwalky gidip barşyna başdaky menzile täze barypdyr diýýär. Biz yzyna barýas indi. Täze baryp, täze kerwen zatlar ýatyp, düýeler gygyryşyp, bagyryşyp başynagaý, täze ýükler düşüp durdy diýýär, biz aňyrdan geldik diýýär otam. Geldik, bir heleý, bir zenana. Bu kim? Kim, kim bi? Kim? Abdullah ibn Ubeý ibn Selul, munafyklaň başlygy. Munafyk diýýärler bila nisbet, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diýipdir, ýöne ýürekde ynam ýok. Ýürekde Allaha görä-de-de, pygambere görä-de-de. Küllen dine inkary bar. Ýöne ady musulman bolup arda aýlanyp ýa, bular ady musulmanyň içinde gezip ýa. Bu gördi diýe, oho, bi, bi, bu nirden geldi bi? Oňam şu göz bilen aýlanyp dur, aýlanyp dur. Düýe ýatdy pygambaryň ýaňky çadyrynyň ýanynda. Oňam içinden pygamber Hazreti Aýşe muň içinden çykdy. Bu bir kep dolady diýe bir kepi. Bu nirden geldi, şu bilen karary bolmaly, falan bolmaly, awal kepleşen bolmaly, awal ýene şu bir kepi aýlap, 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 küllen mejmäň içine bir welwele oklady diýýär küllen. Indi hiç kim keplänak. Sahabalar muhlis. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem halyny beýle bolmajagyny aňlaýarlar. Hiç keplänaklar. Pygamber sallam diýýär, habar geldi diýýär. Pygamber göçüň gitdi. Derrew göçüp ugrady diýýär. O menzilden o menzile barşynda gürrüň salýar ýaňky. Oň ýanyna barýar, oň ýanyna barýar. Içinde leşgerde munafyk bar-da. Wa min ehlil medineti maradu alen nifak. Allah şo wagt aýdypdyr Kuranda. Ähli Medinede nagadallar bar, munafyklyga adat edipdirler diýýär. Başga munafyklar bilen kefi dolaýarlar, dolaýarlar. Sag-aman ýetýärler Medinä. Hezreti Aýşa indi hiç zatdan habary ýok ýaly. Onam şol Medinä bardyk diýýär. Onam Pygamberimiz gitýär, gelýär. Nobaty bolýar daň her 9 gijeden bir gije nobaty. Her günde Pygamberimiz ikindin ara Azwajy Mutahhara şe aýlanarmyşdyk, salamyny aýlanarmyşdyk. Haly hal gowmy, kök gurugmy, gerek zadyň barmy falan. Hazreti Aýşa radiyallahu anha bir ajib bir başga zenanlardan beter muhabbeti barmyş. Onam Pygamberimiz gelýärdi diýýär. Keýfe tikum? Haly hal näzire bes. Ilahi gürrüň ýok. O pygamber nätýär? Ogul biçire dädi. Bir görseň bir gün gelende diýe, özümden hal-owhal soraşana kenizimden sorap dur diýe. Bor eýle diýe Allaňa. Mundan sor diýe, menden soranak, men öňküden öte narap boldum diýe. O pygambere bir zada bolupdyr. Küllen Medinede wölwele ha. Küllen gürrüň oklagly. Musulmanlardan da mütäessifana üç adam şu kefe goşulypdyr. Görseň il arasynda-da şu bir töhmet ýaýradaýarlar-a. Tana baş etinen çizeki merdum neguýen çiza ojrede. Ojrede şo zat ýok ýerden ne kep döretýärler-a. Bar bir zat bolupdyr diýdi seni. Bir musulman bir zady ýalňyşypdyr. O ýalňyşmaýanmam näme? Musulmanyň aýbyny gördüň basyrmaly-da sen. Şuny jaý edenden näme peýda bar? Bir musulman doganyň abraýyny almaklyk-da. Pygamberimiz hadysynda aýtýar-da, bir adam bir musulman adamyň abraýyny alsa, Allah Tagala şoň abraýyny alar, hatda şony öz öýünde ryswa eder diýipdir. Öýünde ryswa edipdir. Bir ýalňyşlyk bolupdyr. Emma üç däne musulman Zeýnep bente Jahş, bu Pygamberimiziň zenanasy, şuň aýal dogany Hamte bente Jahş, bu-da şu töhmede goşuldy diýýär musulmanlaryň arasyndan. Bu-da kepýer etmän durdy diýýär. Mestah ben Esasa, bi Hazreti Ebu Siddik razyýallahu anhunyň ýegenlerinden bolýar. Bu-da şu gürrüňe. Hassan ibn Sabit, bu-da Pygamberimiziň öz şahyry, menbere çykyp şyr aýtýan adam Pygamberimiz wepat etmeden çürim. Şu üç nefer-de bu fitnä goşulyşyp, kep ýaýrap dur, ýaýrap dur. Hazreti Aýşa men hiç zatdan habarym ýok diýýär. O hem diýýär, bir aýbaşym boldy diýýär. O hem Pygamberimiz diýýär, ejaza diýdim, ýa Resulallah diýdim diýýär. Eger ejaza berseň, öýümize gitjek diýdim diýýär. Pygamber gitjek bolsaň gidä diýdi diýýär. We men öňküden öte narap boldum diýýär. Awal gitjek diýemde, ýa bu gün gitme, ertir git. Ertir gitme, soňrak gün git diýip aýdar diýýär. Indi men gitjek diýdim, gidä diýip aýdýar. Ýa näme bolduka? Şondan bardym diýýär öýümize. Men öýümize ysraýyl edip ýatyn, hiç zatdan habarym ýok ýöne diýýär. Hiç zatdan habarym ýok diýýär. Pygamber sallallahu bu tada tamam Medinede welwele bolugly nauzubilla özüňe bassa görde özüňe özüňe. Özüňe bassa gör meniň zenanam hakynda, seniň zenanaň hakynda şu aryň içinde kötükde beýle gelip nauzubilla biri bilen biri o walla diliň diliňi alarsyň ýöne diliňi alarsyň ýöne. Emma pygambere şol kafir munafyklar pygamber şu gadar ezýet beripdirler. Pygamberiň zenanyna şijire şijire kepler ýaýypdyrlar. Pygamber şonda näme etjegini bilenak. Tamam bir fitne döregli. Tamam fitne döregli. Her wagtda ýadyňyzda bolsun. Kafirler, munafyklar we her wagt her zaman öz musulmançylygyň hakynda ulamalaryň abraýyny aljak bolýandyrlar. Höwür habardar boluň şoňa. Käsler bar-da, o kep biz ulamalar baýda urgy bolmaly-da. Oňa gürrüň ýok, ha biz urgy bolmaklygymyza. O biz-de ynsan, biz pygamber-a däl. Şeýdämi? Biz-de ýalňyşýas-da. O ýalňyşan ýerini afw etmeseň bir-biriňi, batyr-batyra salmasaň, has-da ulamalaryňyzyň adabylarynyň hakynda beter habardar bolmaly. Bir-bir kep aýdanda alyp gaçamaly däl-de şeýle diýipdir. Goý sesiňi. Bolsa bolandyr, ýalan gürrüňdir diýip aýtmaly-da. O bir wagtda bir alymyň biri gelýärmiş-de, alymyň biri bir Bir topar jemaat bolup gelýärmiş soň, Tezkiretul Awliýada okydym. Otam bir depede, bir diwaryň üstünde belanysby bir lat jawanyň biri oty iki aýagyny gapdalyndan sallap, höý, şeýle gaýgysyz, alym-da aňyrdan gelýär, içinde ulakan alym bar, Palana-how diýip diýýär hany. Näme? Näme diýip diýýär. Salam ýok, waleýk ýok. Seň sakgalyň gawumy ýa meň itimiň gury gawumy diýip diýýär oňa. Şo ulamalyň içinde. Seň sakgalyň gowumy ýa itiň gury gowumy diýip diýýär. O alym-da çyndan alymyşdyk. Göze bally diýip diýýär. Eger men şu sakgal sermek bilen Alla diýip diýen, eger men şu dünýeden imanly gitsem-ä, onda meň sakgalym seň itiň itiň gurugyndan gowy diýip. Ýok, men şu sakgal sermek bilen Hudaý beren pygamber diýip imanly çykybilmesem, onda seň itiň gurugy meň sakgalymdan gowy diýip. Lam jim boldy diýýär. Habardar bolmaly her gören. Pygamberiň hanybadasyna töhmet urulýar. Wagty ynsan özü şahsyýeti imany, ijtimaýy, her musulmanyň abraýy yslamyň abraýy-da. Her musulmanyň abraýy diniň abraýy. Maňa hatça gelýär, yslama hatça gelýär. Saňa hatça gelýär, yslama hatça gelýär-de. Ýöne biz ony esas edemzäkän. Umuman ulamalaryň hakynda esas edilýär. Her musulmanyň abraýy yslamyň abraýy. Pygamberimiz gelýär, soramaly Bureýrany çagyrdy diýýär, kenizini. Ony gel bärik diýýär şeýle. Hezreti Aýşa indi öýde ýok-ha. Sen şu Aýşaň hakynda hiý bir gümän etýän ýeriň barmy? Pygamber pygamber ýürekden habary ýog-a. Innehu alimun bizati sudur. Ýürekden bir Allanyň habary bar. Başga pygamber-de Alla habar bermese ýürekden habarly adam ýok. Hiý bir bilýän zadyň barmy, gören zadyň barmy? Ony ýa Resulallah diýýär. Ola ýemlik galjak gyz oglan diýýär. Öýde hamyr etýär. Şo hamyryň başynda ýatyp galýar. Onda geçi gelip hamyryny iýýär oň. Bu zatda men näme iş bar diýýär. Oňam otada Osama, Hezreti Pygamberimiziň oglan ogullygy, ony çagyrdy diýýär. O sen näme diýýäň diýdi. Onda ýa Resulallah diýdi. Hezreti Aýşany sen özüň intihap etdiňmi ýa Allah intihap etdi? Allah intihap etdi. Allah intihap eden bolsa, Allah şuňa ejaza berenäk seň üstüňe siňek gondun diýdi. Allah Pygamberimiziň üstüne siňek gonyp bilmemişdik. Sen Allah şuny ejaza berenäk seň üstüňe siňek gondun. Allah şeýle bir zenany saňa nesip etjekmi ýa Resulallah diýdi. O tarapdan ýene bir sahaba ol gatanak aýtdy, Ýa Resulallah diýdi, näme sen narat bolupdyň, heleý-ä kän diýdi. Ýa sen öňküden sen ýüregiň jyýýar. Jyda bilen apýarsyň sen. Mesjide geldi diýýärsiň. Tamam adamlar doly mesjitde. Tamam adamlar doly. Pygamberimiz minberden hiç bir adam şeýle bir ryswa etmäpdir adamlar şeýle bir. Adamyň adyny tutup, ýene bir zat edip, umumy pygamber nesihat bilen geçiripdir ömrüni. Şundan gidip ýaňsa minbere tamam sahabeler üýşügli. Onda adamlar ýa eýýuhan-nas diýýär. Siziň araňyzdan biri bar, şu Abdullah ibn Ubeý ibn Selul aýtýar. Siziň araňyzdan biri bar, maňa heý gören şu hanabadaň hakynda gaty ezýet bergili diýýär. Beter gaty ezýet bergili. Sad ibn Ubada, otadan Sad ibn Muaz, her gaýsy Hazreç, Ows diýen taýpaň başlyklary biri galdy diýdi Sad ibn Ubada. Ýa Resulallah, eger bizden bolsa, bize adyny aýt, biz özümiz kellesini keseris. O tarapdan Sad ibn otadan Sad ibn Muaz turdy diýýär. Otur mynafyk diýdi diýýär oňa. Seni kesjek boldy diýdi, ýöne diýdi, öz ýanyňdan özüň gürrüň etdiň. O taýdan biri bir zat diýdi, bu taýdan bir zat diýdi. Şu pygamberiň metjidinde gylyç çykaryp şak, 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 küllen gylyç dopulha dopuljak boldy. Pygamber sen menberiň üstünde diýdi, oturyň, oturyň, oturyň diýdi. Zordan oturtdy diýdi. Oturyň diýdi. Oturdy diýýär, jeň, jeň turjak bolupdy. Dil, şu dil bolýan dili. Dil bela şu. Diş gala diýýäni. Şundan halan kepiň aýtjak bolsaň, halan ýerine halan diýjek bolsaň, höwri ot tur diýýär, şu ot tur diýýär, külle mantygany ot tur diýýär şi. Osam şondan pyýamsaň, geldi diýýär Aýşaň ýanyna. Bu tatyna jogap ýok. Hezreti Aýşa diýýär, onda şondan bir gije öňçe, bir gije öňçe. Hezreti Aýşa ýaňky Mestah bin Asasaň nänesi bilen men aýak ýola çykdym diýýär osam. Aýak ýola çykdym diýýär, o hem ýaňkyň çadyry aýagynyň aşagyna girip emedekläp gitdi diýýär. Onuň ölüm bolsun Mestaha bir zat diýip betdoga etmän durdy diýýär. Bu-da Jeňgi Bedirde şerek eden adamlaryň biri, Mestah diýýärleri. Pygamberimiz elam edipdir, I'melu ma şi'tum kad gafarallahu lekum. Eý ähli Bedrile, 313 nefer, 1000 nefer kafiriň öňünde durup piruz etdi Allah Taala. Näme etjek bolsaň ediberiň, Allah sizi bagyşlady diýdi olara. Şunça bir makam beripdir Allah Taala olara. Ýaňky Mestahyň nänesi Messihe betdoga etmän durdy. Hezreti Aýşa diýdim ýok, sen näme sen oňa betdoga etýäň? O Bedri ahym o diýdim diýä. Aý gyzym diýdi. O sen bileň aga sen näme bolan diýdi. Näme boldy? O şeýle boldy, şeýle boldy, saňa şeý diýerler. O da şoňa goşular, o goşular. Pygamberden habar barmy? Pygamberden habar bar. Gygyryp gaýtdym diýä. Bir rowaýatda gelýär, aýak ýola barýardym diýýär, aýak ýol oturma gaýdypdyr. Aýak oturmak, aýak oturmak ýa ýadyna çykaýypdyr. Bir rowaýatda gelýär, aýak ýola oturyp çygyryp gelýärkä, çygyryp öwrülip gaýtdym, şundan geldim diýýär. Nänem gujaklady, näne? Şeýle bir gürrüň bar, şeýlemi? Keplänak diýýär, näme jogap berenak. Siddik razyýallahu anhu göňde Kuran okyp otyrdy diýýär. Etek geldi, näme bolupdyr, näme boldy? Onda ýa Siddik habar bolupdyr diýdi. Şondan diýýär, ýykyldym diýýär tagtyň üstüne. Aglap otyryn, aglap otyryn. Gözden ýaş gaýdyp dur, gaýdyp dur. Şondan diýip, ýaňsa indi gidýänkiň öýüne garşy. O tarapdan Ensary zenanlaryň biri gelipdir, ýaňsa ýa Hazreti Aýşaň öýüne. O-da şo meň aglaýşymy görüp, o-da aglap otyr, aglap otyr diýýär. Pygamberim geldi diýýär. Oturdy diýýär şondan. Onda ýa Aýşa diýdi diýýär. Allahu ekber. Adamzat hatda diýdi diýýär. Ýalňyşmaýan ýok diýdi. Ýa Aýşa bir ýalňyşan bolsaň Hudaý saklasyn. Bir bolmaly iş bolanda bolasa, Allah mähribandyr diýdi. Toba et diýdi. Ýo, ýo, hamda zat bolmadyk-da bolsa, Allah seni beraatyň özi elam eder diýdi. Men şondan diýýär, näme diýjegimi bilmeýän. Men. Men näme diýeýin diýdim diýýär. Men eger etmedim diýsem-ä, siziň ýüregiňize bir zat düşügli, siz meň kepime ynanjakkä. We men haýygatda men eden zadym-da dä. Meniň işim şol şol Ýusubyň dädesi Ýakup diýjek boldum diýýär-dä. Ýakup aleyhissalam dädesi ýadyna düşmedi diýýär. Şo Ýusubyň atasy ýalak meniň işim fesabrun jemil, gowulyk bilen sabyr etmeli. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Men Allahdan kömek almasam, başga hiç bir häk etjek zadym ýok diýip diýýär. Şondan diýýär, ýykyldym diýýär bir gapdala, tagtymyň üstünde. Ýaş gaýdyp durdy diýýär, ýaş döküldi diýýär, durdy diýýär. Hiç indi ýaş-da gaýdanak. Pygamber sallam her wagtda wähi injek bolanda, wähi injek bolanda, wähi injek bolanda bir halat gelermiş Pygamber sallam. Derläp, zat edip, başagaý bolarmyş Pygamber sallam. Şonda Pygamber sallam wähi inmän durdy diýýär. Halat üýtgedi. Syddyk gözläp dur, enesi-de gözläp dur, Hazreti Aýşe otaýaty, Hazreti Aly ýörenden habary bar. Näme inerka, jan Hudaý, näme bolarka, näme bolarka? Şondan diýýär, Pygamber halaty açyldy diýýär. O hem ýa Aýşe diýdi diýýär, buşluk bolsun saňa diýdi. Ýa ki Allah, innellezine ja'u bil ifki usbetun minkum, la tahsabuhu şerran lekum, bel huwe haýrun lekum, likulli imri'in minhum mektesebe minel ism. Aýat indi diýýär, palança aýat indi Hezreti Aýşäň päkliginiň hakynda diýýär. Enem aýtdy diýýär, enem, ene diýdi, enem diýdi, tur Resulullahdan teşekkür et diýdim diýýär. Teşekkür et diýip aýtdy diýýär. Men Resulullahdan teşekkür etmeýän diýdim. Hezreti Aýşe aýtýar, men Resuldan teşekkür etmeýän, men Allahdan teşekkür etjek diýdim diýýär. Ki Resulullah da meniň ştada derdime derman bolubilmez diýýär. Pygamber sallallahu musulman dogan şeýle kynlyk çekilipdir.